Rusiya propaganda kanallarında 2023 ýylyň aprel aýynyň başyndan bäri Ukraina harby baş tutany Zaluznyň ýader bombasyndan agyr yaralanandygy we öz harby borçlaryny ýerine ýetirip bilmeýänligi sebäpli ekranlardan ýetendigi dillen düşürilmedi. Bu yalan habary reddetmek üçin Zaluznyň hut özü ekran arkaly hemmelere salam uğratdy. Parни, не обижайте военных. Urşun başka sahnasında bolsa Wagner paramiliter toporunyň baş tutany Prigozhin Bakhmutdan çykýandygyny we ol ýer Russiýanyň goranmak ministrligine tapşyrjakdygyny habar berdi. Beýlek tarapdan Ukrainanyň garşylykly hüjüm üçin Günwataryň bir näçe döwletlerinden we ABŞ-den 230-dan gowrak harby tehnikalar uğradyldy. Muňa laýyklykda 500-den gowrak Ukraina harbiýleri Abrams tehnikasyny ulanmak üçin Germaniýada türgenleşige başladylar. Mundan başka da geçen ýyldan bäri Ukraina resmiýetleriniň NATO we ABŞ-den Ukrainany howa hüjüm söwüşüji uçaklar bilen üpçün etmeklerini sorasalar-da, şu wagtda çendi belli bir netije bolmandy. Bu näbellilik Russiýa agressorlaryny asla kontroldan çykaryp biler diýen şüphäni ortaga çykardy. Şol sebäpli Polşa ilkinjileriň katarynda bolup Ukrainanyň asmanyny ýapmaly diýen teklibi öňe sürdi. Bu teklibi beýleki Ýewropa döwletleri hem goldadylar. Netijede Ukraina harbi pilotlaryny F-16 howa söwüşüji uçaklarda türgenleşik geçirmäge şertnama baglaşyldy. Oňa käbir Günwatar döwletleri we ABŞ hem gatnaşar. Joe Biden'in administrasiýasy bu teklibe razylyk berdi. ABŞ-nyň goranmak ministrliginiň sekretary Austin Ukraina uğradylan akli harbi tehnikalaryny sanap geçdi. Şeýle-de ABŞ Ukraina halkyny topragyny goramagyny dowam eder we soňlaçyny durar diýip näwit jogap berdi. Geçen hepdeniň dowamında Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenski iş sapary bilen bir näçe döwlet liderleri bilen doşdy. Şeýle hem Ýaponiýada geçen G7 sammite hem gatnaşdy. Bu doşuşluklar Ukrainadaky bolýan hereketleri göz öňüne tutup ýurda uly bäkwit getirdi diýip aýtsa bolar.